yar olmagul. Gel köňlüm, nesihat berem, lamekana yar olmagul. Her yetene yarym diýip, izinna bimar olmagul. Geňeş bergil, deňe duşa, ahyr ölüm geler başa. Bir biçäre, ýalňyz kişe, süte meýläp zor olmagul. Dilegiň Allaha ýetse, dergähine kabul etse, öz günüň özüňden ötse, ýalançyda hor olmagul. Ýygyn meýdana düşenne, namardyň akly çaşanna, ol ganyma, ugraşanna, deňduşuňdan bär olmagul. Magtym guly, ýokdur ýalan, durman öter munna gelen, bir akylsyz biweç bilen deňduş olup jor olmagul.